Türkmenistanda yaşlaryň şol sanda yetkinjeklerin bir yere uly topar bolup üýşeni ýa-da şäheriň içinde uly topar bolup ýöreni indi has ýygy-ýygydan görse bolýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky aýlarda paýtagtda we ýurdun beýleki şäherlerinde şolar ýaly üýşmeler we toporlaýyn uruşlar hem ýakalaşyklar serekdäl. Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde orta mekdep okuwçylarynyň arasynda köpçülikleýin söwüşler ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Çekeleşikler dürli mekdepleriň okuwçylarynyň hem dürli köçeleriň ýaşaýjylarynyň arasynda bolýar. Bolýan zatlar enatalary hem polisiýany aladalandyrýar. Soňky wakalaryň biri 8-nji dekabr gijesi bolup geçdi. 7-nji we 9-njy mekdepleriň okuwçylary öz arasynda ýakalaşdy. Mektep okuwçylary kimiň mektebiniň has güýçlüdigini görkezmek istediler. 9-njy mekdebiň okuwçylarynyň arasyna söwüşde yaralananlar var. Bir näçe adam Bayramaly etrap hastahanasyna düşdi. Dip Azatlyk bilen anonim gürleşen Bayramaldaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Keselhananyň işgärleriniň sözlerine görä getirilen yetkinjekleriň kellelerinde yaralar, bedenlerinde gök we yara bardy. Lukmançylyk işgärleri polisiýa ýüz tutmaga mezur bolupdyr. Bayramalynyň polisiýasy bu waka boýunça deriňe uýuşyna başlady. 7 we 9-njy mekdepleriň bir näçe okuwçysy polisiýada hasap alındy. Şoňa meňzeş ýagdaýlar Aşgabatda hem degişli. Azatlyga soňky aýda gowşan videolaryň birinde onlarça ýaş adam uly topar bolup Türkmen paýtagtynyň köçelerinden ýörep barýar. Videony noýabr aýynyň başynda surata düşüren çeşmäniň sözlerine görä, hyjywly görünýän bu ýaşlar öz deňduşlary bilen dawa etmäge barýarlar. Azatlyň paýtagtdaky habarçylary şeýle ýagdaýlaryň köpelýänligini aýdarlar. Paýtagtyň mekdeplerinde ahlak we ruh taýdan çok günlük çuňlaşýar. 11-nji synpa ýetenlerinde orta mektep okuwçylary doly ýitirýärler. Hökümet ýaşdy synp bölünşigini, deňsizligi we saxty pese gaçmagy öňe sürýärkä, hukuksyzlyk, maskaraçylyk we ýigrenç üsýär. Oglanlar belli bir maksatlar we mümkinçilikler bolmazdan zalim, yarım bilimli mektebi terk edýärler. Ýaşlar üçin häkimet ýok, ýöne, güç we güç var. Geljegi ynamsyz, süpgeli sowat bilen bu ýaşlar bütün dünýä gahyrlanýar. Dip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy öz pikirini aýtdy. Mundan öň mektep okuwçylarynyň arasynda köpçülikleýin ýakalaşyklar bolupdy. 2018-nji ýylyň noýabrynda Türkmenawatda 4 mektebiň okuwçylarynyň arasynda bolan uruş barady. Habarçylar maglumat beripdi. Emma habarçylar häzirki wagtda meseleniň ýaýbanlanmak we agyrlaşmak tendensiýasynyň gözi ilýänligini belliýärler. Enatalaryň köpüsi muny türkmen ýaşlarynyň arasynda meşhurlyk tapan Ýigitçäniň sözi rus teleserialynyň köp görülmegi bilen baglaşdyrýarlar. Mardaky polisiýa şäheriniň sözlerine görä yetkinjekler filmi internetden ýükläp alýarlar we flashkada öz arasynda paýlaşýarlar. Şeýle hem ýaşlar bu serialy aýry bir ýerlerde şol sanda jaýlaryň ýerdeminlerinde jemlenip topar bolup tomaşa edýärler. Olar serialy tomaşa edýärler we pikir alýarlar. Yetkinjekleriň özleri film gahrymanylaryň özüni alyp barsyny nusga edinýändigini we solar ýaly awraýly bolmagy tinançandyklaryny aýdarlar. Bu filmiň 21 ýaşy çelini ýaşlary berilmezligini talap edip biz film prakat nokotlaryna aýlandyk. Biz bu rus filminiň yetkinjeklerimize seýli täsir edip biljekdigini pikir etmändik. Dip polisiýa işgär aýtdy. Ortaýatda Kazakstanda we Ukrainada şu günler Ýigitçäniň sözi asfaltdaky ganatly bu serialy gadagan etmek üçin çağırışlar köp eşidilýär. 1970-80-nji ýyllarda gadanyň jenaýet toparlary hakda gurrun berýän bu film zorluga we garakçylyga romantika ehengini bermekde aýplanýar. Serialyň döredüjileri bolsa bu aýplamalary geň dip atlandyrýarlar hem filmiň jenaýetin jezasyz bolup bilmejekdigini görkezýänligini belliýärler. Türkmenistanyň häkimetleri bolup geçen wakalar barada pikirini beýan etmeýärler. Şol birakdyň özünde de enatalardan howpsuzlygy üpçün etmek hem çağılaryna gödökçüligi güýçlendirmek talabyny artdyrýarlar. Mekdeplerde ýygnaklar geçirilýär. Enatalar çağılaryny alkogol içmek, çilim çekmek ýa-da tapakdan gaçmak ýaly etmişlerden saklamak üçin gödökçüligi güýçlendirmeli enatalardan mugallimler bilen ara gatnaşyk saklamak hem talap edilýär. Enatalar ýazmaça borçnamalara gol çekmeli bolýar dip Aşgabatly mektep okuwçysynyň ejesi gurrun berdi. Habarçylaryň belleşi ýaly toporlara goşulýan çağılaryň köpüsi agyr ýagdaýdaky maşgalalardan, olaryň enatalary ýurdun daşynda işleýärler ýa-da türmede oturýarlar. Ýeke enataly maşgalalarym köp. Bu aralykda ýurtda jenaýet barhartýar. Mary welaýatynda kämillik ýaşyna ýetmedikleri bilen işleýän polisiýa işgäriniň bellemegine görä jenaýet edýän we jenaýetin pidasy bolýan yetkinjekler köpelýär. Egin eşik, telefon, sumka we şaý sepler ýaly zatlaryň ogurlyklary artýar. Ýurtdaky jenaýet ýagdaýy barada resmi
maglumatlar ýok. Jinayatyň statistikasy metbuatda çap edilmeýär. Resmiler bolup geçýän ýagdaýlar barada çykyş etmeýär. Bellemeleri türkmen ýaşlarynyň jinayaty ýykyn etmegi ýöneki raýatlaryň durmuşynyň häkimetleriň berk gözegçiligindäki ýurtda bolup geçer. Häkimetler ýylata ýygnanyşmagy şol sandy bayramçylyklarda oturulşy guramagy we gatnaşmagy gadagan edýär. Polisiýa dükanda çörek we azyk satyn almak üçin nowata duran adamlary ýygyderli dargadýar. Akşamlaryna köçe çykan adamlar islendik sebäp bilen esassız tutsak edilýär. Şeýle şertlerde onlarça ýaş adamyň uly toporlary jemlenip akşamlaryna şäherlerde mehelle bolup hereket edýänligi we uruş ýakalaşyga baş goşup bilýänligi gen galdyrýar. Azatlyk bolup geçen wakalara häkimetleriň nähili garaýandygyny we polisiýanyň näme üçin reaksiýa bildirmeýänligini anyklap bilmedi. Aşgabatyň we Maryanyň häkimetlerinden we Içeri işler ministrliginden resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Ozalky ýyllarda häkimetler yetkinjekleriň arasyndaky jinayatyň öňüni almak meselesine üns beripdi. 1990-njy ýyllaryň ortalaryndan başlap ýurtda çağalar türmelere ýygyderli alınıp barylýardy. Mektep okuwçylary guramaçylykly ýagdaýda türmäk edilip olara ahlak sapagy berilýärdi.